toplanıp men bilim merkezi direktor hükmünde an baştan geçirmeliyim aytmak üçün değerli bärde umum problematysına durmak üçün şutak gelip duracak temamız olsa döwre bak durmuş ve texnologiya. Misal üçün Taşan döwre bap durmuş we texnologiya. Döwre bap durmuş diýilende misal üçin haçandan bäri bilemok gözüňize gelip biler. Belki de 20-nji ýyldan soň texnologiýa uçup gitmegi has hem kişiň ünsün çekdim ka diýen birinji bile size beresim gelýän sorag adamyň iň akylly dosty kim? Adamyň iň akylly dosty kim? Bir jogap bolan barmy sorag? Adamyň iň ýakyn däldir, iň akylly dosty kim? Kompýuteryň bolýa alalaşan belli bir mukdarda gabat gelýär. Başga jogap barmy? Adamyň iň akylly dosty kim? Internet golaýlady. Internet siziň has takyk gelýär. ChatGPT. Ine seredin go üstünden basy men aýtjak bolýan zadym AI. Artificial Intelligence. Iskustywy intellekt diýilýär. Şeýleden rus diline. Indi bu zat özüniň men hemme zady bilýän diýmek bilen özüni tanydýar. Robotdur, hawa robot we men hemme zady bilýän. Hani adam gatnaşyklaryna degişli problemalar sorasaňam özçe çözüp berip bilýär. Adam däl. Muňa garamazdan bu zat adam däl. Ýöne texnologiýa uçup gitmegi esasyna şu zat iň akylly dost diýen näme barýada, netije bar ya. Issenik problema bilen ýüz tutsaňyz, AI sorasaňyz, kän görnüşli AI badyr bilemok, agramly bölegi. Ilatyň ChatGPT ulanýar, agramly bölegi. Açarsyz girmek üçin agramly bölegi, açarsyz girmek, ulanmak we problemalaryny çözmek üçin Gemini ulanýar. Açar gerek gel. Hani online gönmöl girdin, iş ýap durýar. Men Pro mode we başga görnüşleri, her hile görnüş bar. Şundan peýdalanyp bolýar. Ondan meni elbetde günlük durmuşuňyzyň belli bir bölegi şu zat. Bundan başga kijek bir hekaýaň üstüne durup geçesim gelýär. Maňa AI Gelen, goşup bilersiň, salam. Şu oturuşlary merdan, aňryk geçirip bilersiňmi? Şunu men geçirip bereýin. Oturuverin, geçýändir. AI, misal üçin issenik problemada bize çözgüt berip bilýänini öňe sürýär. Hatda biziň ýolbaşçylarymyz, baş direktorymyz eçenni bir problema bilen ýüzleşýän bolyn, AI-dan bir sorak gördükmi, nähilek çözgüdi bar, näme usullar öňe ulanýas. Mani diňe bir maslahat sormak issenik bir zat üçin däl, kompýuter döwüldimi? Surat alýan AI-ýy berýän näme problemasy bar, muny çözüp berýär. Telefonyň döwüldimi? Surat alýan plan model telefon, plan problemasy bar, çözüp berýär. Bir giden görnüş çözgütler höýdürleýär. Bilemok, issenik bir zat diňe kompýuter telefon däl, tehnik näsazyk bolsun. Hani şu problemany AI bilen çözüp boljak ýöne wagt häzirlikçe wagt şäkli bolan üçin şeýle. Biz bir gede kompýuter döwüleni okuwçylarymyz bilen odukyny okuwçylarym däl, bir okuwçy bir molim mady ýanymda geldik odukyny irdenen başladyk. Şu problemany çözmek üçin oturup näçe saatlap, belki 6-7 saatlap wagt harjadyk, wagt ýitirdik. Şu nämeň esasyna boldy? Biz öz bilýän zatlarymyzy etjek bolduk. Hani okuwçy diýenmizem belli bir mukdarda kompýutere gowy düşünýän biri. Şoň üçin maňa nemesi beceriş usullary bilen emetjek bolduk, seretjek bolduk, emma bolmady. Iň soňunda wagtyň köp geçmek bilen okuwçy men ýüzme serep sordy. Adyny aýdasyň gelenok, bakalykça okuwçy diýip neme delin, geçelin. Adyny aýdasyň gelenok. Molim dedi, texnologiya dedi, biziň döwrümizi, biziň durmuşymuzy aňsatlaşdyrmak üçinmi, kynlaşdyrmak üçinmi dedi. Şu sorag men kellemde häzirem bar. Şu sorag. Maksat şu soragyň näme üçindiginde. Biz AI ulanjak bolýar, sowa ýöne käbir ýerlerde durmuşyň bolgusyz nemeler içinde çümüp gidýärse, käbir problemalaryň içinde çümüp gidýär. Senik bir zat bolsun. Ondan misal üçin ertesi gün şu problemany biz çözüp bilmedik. Ustadyny getirdik işiň nemesi set problemasy bilýän birini getirdik. 2 minutda problemany çözüp goýberdi. Biz 7 saat giderdik. 3 tane adam bolup çözülmedi. Ondan aýtjak bolýanym, bu zatlaryň içinde ýitip gitmekden beter ilk şunu pikirlenip görmeli. Şu zat bolýar çözülýän bilinerde. Şuňa şunça wagt gidermek dogrymy? Adamyň iň gymmatly zady wagt. Näme üçin diýen soragyň üstüne durup geçesim gelýär.
Biram şu internetin, robotun ösmesi, robotexnikanın ösmesi arkaly adamlarda dünyamızda esasan digital dünyamızda paradoks emele gelýär. Nähil paradoks var? Misal, biz firewall'lar arkaly, VPN'ler arkaly, açarlar arkaly özümüz goraýas. Ýöne nämeleri gorap bilemizok? Biz beynimizi gorap bilemizok, ünsimizi gorap bilemizok. Şol algoritmalaryň esasy bir maksady var. Algoritmaň maksady adamy özüne saklamak. Özüne saklasa näme bolýar? Wagtyň alýar. Wagtyň alsa näme bolýar? Olar pul gazanýar. Ana esasy maksat hem bar pul ödýärdi. Ina algoritmaň maksadyna bir aýdyp geçdik. Mundan başga sen şo bir zatlar geçirýän, gözleýän, bilemok çyksa gören zadyň beynimiz dopamin diýilýän elementi öndürýär we biz şu zatdan lezzet alýas. We biz ýene-de lezzet almasy üçin bir zatlar gözleýäsä, onun algoritmaň maksadyny bilenmizden soňsuz geçirip durmak dogrumy? Mundan pikirlenip görmeli. Biram geljekki yaş neslimizin näme problemasy var? Ekrana bagly nesil var, bira iki görnüşli bolup bilýär. Geljekki nesil iki görnüşli. Biri ekrana bagly nesil, ekrana tutuşlaýyn bagly. Biri ekran dolandyrýan nesil. Men şunu diýip biljek gal. Gynansagan Türkmenistanda biz ekran dolandyrmazok. Biz ekrana bagly. Sebäbi köp adam ünsediýän özlerin boyuna alýarlar. Şuny çöregi otur kadaşy bilemok. Bu elbetde lezzeti badır bu zatlar. Ýöne durmuşy hakykatdan ýaşamakdan mahrum edýär. Men bu tehnologiýany minus taraplaryny aýtmak üçin elbetde bärik jemlenmedik. Ýöne men çagyrjak bolýan zadym prosto birazajyk pikirlenip görmek. Nire barýas? Näme üçin şey diýäs? Şunu birazajyk pikirlenip görmek. Algoritmaň maksadyna durduk. Näme üçin biz ekrany dolandyrýan millet däl. Misal üçin dünýä ýüzündäki ýurtlardan köpüsi ekrany dolandyrýarlar. Biz dolandyrýar ekranyň üstü bilen. Kimler misal getirip bolar? Birinji bilen kellämizde haýsy döwlet geler? Birinji bilen Amerika gelip biler, başka? Men kelläm birinji bilen Xitay gelýär. Sebäbi TikTok Xitay tarapyndan oýlanyp tapylan priложение. TikTok dünýä platformalarynyň arasynda iň meşhuri we iň sosial, iň köp kullanylýany. Adamyň iň köp, bu diýmek näme diýme? Adamyň iň köp wagtyny alýan programma TikTok bolýar. Telefonyň özünden beter. YouTube amaly. Ýöne TikTok, YouTube köprek alýar. Ýöne men düň şutak gelmäkem bir anyk gepläýin diýip näme etdim? Investigation etdim. Internetde ýazdım. Iň köp ulanýan platforma haýsy diýsek, TikTok diýip öňe çykarýar. Plança san ulanjysy bar, plança wagt adamlar şunu saklap bolýar, şolar ýalyk maglumatlar berýär. Birazajyk gorkunç statistikalar bar, bularym siz üçin aldym. Hop we gorky. Ine misal üçin 3-nji slaydyma değişli. 4 slayddan bar. 2-nji slaydyma değişli. Hop we gorky. Misal üçin näme hop awant biler? Käwagt dogrusy şolar ýaly videolarym çykyp biler. Öňüňizden robot gepleýändir. Maksadyňyz näme? Sonra were mikrofon tutýar-da şeýle. Şudur mikrofon, sonra robotdan biziň maksadymyz dünýäni näme etmek diýe. El almak diýe. Şu aslında belki oyun bilen aýdylýanym bolsa, köp adamlar gorkujak bir zatda. Elbetde robot pikirlenip bilen ok. Robot kalkulyator ýaly. Şu işleşen AI'larymyzyň hemmesi elbetde bir görünüş kalkulyator. Munda duýgum ýok, başga da adam ýok. Ýöne şu kalkulyatorlaryň başynda bir adam oturanyna hakykatdan biziň wagtymyzdan kontrol edýärler, biziň durmuşymyzdan kontrol edýärler, biziň hatda ijek işek zatlarymyzy şeýle urup durup, sen şunu satyn al, sen muny iý, şunu iýsen plan şekilli bolýan, muny işleň plan şekilli bolýan, plan sagada alsaň plan şekilli lüks görünýän, plan şekilli planda desseň, misal üçin bu diňe telefon görkezýän däldir, şu jagada almaçyk başga zatlarym aňladýandyr, hemme zatymyzy kontrol edýärler. Birce ekranyň arkasyny hemme zatymyzy kontrol edýärler. Bilmeli zatymyz şu. Ondan başka ol dogrusy meni ananamok. Robotlaň adam kontrol geljekde ýankyýalyk bolgusy zatdan boljagyny men ananamok. Lişni şahsy pikirim. Ondan bize ýetirýän practical ziyanlar var. Göz bilen görüp bolajak ziyanlary nämeler? Duygusuzlaşma. Hani social mediada gezip ýörkäňiz öňüňizden müňlerçe surat çykýandyr. Hani plança ýyl menden şu şekilde, plança ýyl menden soň hani şu wagtlar şu şekilde. Adamlar diňe şeýle telefonda ýa bolmasa asosial jemgyýet dörediýär diýip görkezýärler. Bir-birimizden sowodýar diýe. Aslında paýba şu zadyň, paýba.
Misal üçin men özüme üns etdim, ayalymba, özümba, baksaň şu şahs meseleleri aýtmak mejburiýetine galýan. Telefonu ba, elbetde meňem telefonum ba, men işlemi telefondan ýöretýän neme? Belki de işimin 70%'ini şuňsy bilen amal aşyrýan. Ondan men öz işim bilen meşgul bolup oturkam, bärde olam öz işler bilen meşgul bolup oturkam. Maksat näme? Men şu wagt näme üns etdim şu taýda? Biz diýen men öýde maşgalam bilen wagt geçirmek üçin işden fik size 9 adat ýagdaýda özüme garşy işin agyrlygyna garşy 9-a çykyp gaýtmaly men. Ýöne şunen maşgalam bilen wagt geçirjek diýip men 6-da çykyp gaýtdym we men onu seni telefonyny kelläm aýryp bilmedim. Elbetde edil ýollaşmam şeýle boldy. Ondan pikir etdim, men şu taýda nähilrek maksadyma ýetdim. Maksadyma ýetmedim. Biderek men oýnadım. Özüm oýnatdym da, şu taýda bärde mesele men hakynda däl, umumy birazajyk adamlaň garşylaşan problemalar hakynda aýtjak bolýan. Kemmeýer ekran bolup bar ya. Ekran. Hani kabinete barsan kompýuterdir, telefon, ekran, hemmeýer ekran. Şularym ekrana urup başlady. Belki de görenýäňiz badyr, ulanýanlaryňyz badyr bilemok. Hani AI ýükläpdirler şuňa. Oynasaň zat etseň eliňe geýleýänje analog ba, şuňsy bilen şeýle telefon oýnaýan ýaly kontrol edýärler we sen gözüň öňüne sensor çykýar. Şuňsy bilen. Muny bilýärsiňiz, men aýtmam geregem der. Ýöne hatta gözümizdäki aýnamyzda çenni ekran boljak bolsa, geljekde nirelere nähilrek barp bilersiz. Onuň pikirlenmek gerek bärnem. Bärnem pikirlenmek gerek. Biram tehnologiýanyň döwrümüz aňsatlaşdyrmasy bize negativ tarapdan bizi ýaltalaşdyrýar, boyun alaýmaly biz. Misal üçin öňkü döwrüň denan maşgalalar bilen häzirki döwrüň denan maşgalaryny deňeşdirip bolmaz. Sebäbi öňküler agyr işlerde, zatlarda kynçylyk içinde ýetişip bişen bolsa, häzirki ýaş nesil misal üçin tehnologiýanyň aňsatlygynyň kölgesine birazajyk aňsatlyk aslında ýetişen bolsa, belki de bulara kynçylyk çekmek kyn görünýän bolup biler. Ýaltalyk üstünden köp zatlar oýlap tapyldy. Alalaşýan söhbet. Bir video paylaşdym däl, başga akkauntdan paylaşdyk. Reklama bolmazyk üçin akkauntyň adyny aýtjak gel. Şu taýda bir video paylaşdyk bolýan. 2 içinde 522 000 prosmotr aldy. Bu diýmek näme diýmek? 2 içinde näçe sagat bolýar? 522 000 görülme 3000 sagat diýmek bolýan eken. 3000 sagat. 2 içinde hani bir adamın ömrünü hasaplajak bolsak, bir adam durman 4 ay 16 gün ekrana seyretip oturması bolýar. Durman, hani yatman, ýemen, içmen. Diňe 4 ay 16 gün ekrana seyretmez. 2 gün alan nemes şol. Indi bärde men üns çekjek bolýan adam. Videom köp görülmesi däl, birja videom şunça wagt alyp bilmesi men gatgen galyr ya. Özüm bu ýaly videolardan TikTok'un içinde milyonlarça bar. Misal şimdi sizin videolarınız söhbet yaman neme diye köp öňümden çykýar, köp kişiň öňünden çykýandyr. Görülýär. Esasanam işgärdäki nemeleriniz öýdän online. Men öňümden 2 ýola çykypdy. Ondan başga screen time şu zady siz düşünemetdim. Gyzyklandım. Adamın bir günüň dowamyna ekran öňüne geçirýän wagty 6 saat 54 minut. Bu diýmek näme? Almost почти bir näçe 7 saat bolýanda, 7 saat. Günde 24 saat bawul 8 saatdan ýatdyň, 7 saatdan ekrana seyretdiň, galan näçe 9 saat galym, merdan 9 saat galy. 9 saatynam näme bolýar? Biz galan adamy tebiği ätýaşlamyzy gidermek üçin ulanýas. Onuň 7 saat ekran aýyrmak meň pikirimçe birazajyk pikirlenilmeli. Bir zat mykadiýan. Her kimiň işine görä ütgäp biler. Misal üçin bilemok. Furkan tutuş kompýuter bilen işini dolandyrýan bolsa, belki muňa biraz normal gelip biler şu ýagdaý. Ýöne şonu pikirlenmeli. Bu görkezýän adaty adamyň statistikasy. Adamyň statistikasy. Söhbet size köpüräm oturýaňyz aýdýan, Ondan başka Generation Z kuşağı diýip aýdýarlar. 13-28 ýaş aralygy üçin şu statistik bilemok şunça ýaşymyň dowamyna şu zady ilk görmedik ýalak boldum da ünsler hakykatdan tagamyna lezzetini ünsler şu zady edip gördüm. Şunda men hakykatdan şu zadyň tagamyny duýup alyp bildim. Ýaşamandyr diýdim we. Şunça wagt ýaşaman boşa geçipdir diýdim. Antanlygymyzy ýatdan çykarmalyň.
hani ene ata hökmünü, muallim hökmünü, öwrenji hökmünü her birimiz muallimler we her birimiz öwrenjiler. Näme üçin muallimler? Bilýän zatlarymyzy daşda görümizde öwretmek bilen biz jemgyýetde wezipelendirilýän. Men bilýän bolsam, men miwele agaç bolsam, men şunu başkalardan gizlek gitsem şu agaç guraýa. Men gurak gidýän. Bilim, bilgi, maglumat men bilen ölüp gitmeler. Men gidende de maglumat ýaşamaly. Bilýän zadyň paýlaşmaly. Jemgyýetde her bir adamyň orny bar. Her birimiziň hökman ýerine ýetirýmeli. Wajyp meseleler biz durmuşa goşun koşmak ýaly. Yatan çöreği galdırmak ýaly. Yarawsyz yatan guşşagazy alıp bir gyra geçirip bilemek, bir elimizden gelen kömegi bermek ýaly. Suwsuz yatan bir güjjek bolsa, pişijek bolsa suw bermek ýaly. Issenik bir zatda. Issenik bir zatda durmuşa goşup biläjek zadymyz gatken. We şolar biziň wezipemiz. İşgärler hökmünde de şeýle. İşiňizi durmuşda edýän işiňizi sunugat görnüşini goşun toşmak. Bir balykçyň hekaýasy bar. Bir balykçyň hekaýasy bar. Gidjek hekaýa aýdyp beresim gelýär. Bir adam balyk tutup otýar. Bir neme diýe New York'tan gelen meşhur biznesmenlerden birim geçip barýaka. Men şoňa gymmatly beýnimden gymmatly maglumatlar şu adama bereýin we men şu adamyň durmuşyny ködöýünýär. Durmuşy nähili ütkesin. Mana häzir özüňiz nemesseňiz, netije çykarsaňyz. Balykçy diýär, "Salam alaykum, gomy ýagdaýlaryňyz?" diýär. "Hudaýa şükür, gel otur" diýär, yer berýär. "Sen niýe şu iş ýan işiňi näme üçin nemeden op?" diýär. "Güýçlendiň, köpeldiň, işiň köpeldiň, biznes paniýatasy. Men şu zady köpeltjek we plan şekilde etjek" diýär. "Olam men niýe edýänim maňa ýetik" diýär. "Gazanýan balyklar maňa ýetik." "Dur" diýär. "Sen şu taýda" diýär, "günne 10 san balyk eltjän bolsaň, sen köpürek oturda şu taýda 15 san balyk elt" diýär. "Men onu çagalan bile geçirmäne wagtym galmaz" diýär. "Çagalan bile maşgalan bile wagt geçirjek, bunyň bir lezzetini görjek, wagt etjek" diýär. "No olamaýdy. Sen biraz kyssanma" diýär, "şu zatlara soň etmäne wagtyň bolar. Günne 15 balyk tutdy. Sen niye ikinci çengen galdy? İkinci çenge galanyndan soň günne onum köpelt 3, 5, 10 çengege geçir. Soňdan özüňe gaýyk edin. Gaýyk edinenden soň özüňe tor edin. Tor edinenden soň özüňe balyk kijijek dükkan aç. Dükkandan soň markete geç. Marketden soň kijijek hususy kärhana geç diýär. Soňdan konserwa bilen kilka balyk sen sat diýär, öndür diýär. Git diýär, Amerika diýär. Ýöri nemeler firma gurmak aňsat diýär. Şo taýda sen dünýäň nemesini meşhur adamlaryna öz nemelerini hödürläp bilersiň. Sat hödürlejek balykdan görkezip bilersiň we öz kompaniýaň eýesi bolarsyň diýär. Ondan soň näme derni? Olamaýdy. Neme? Boldy. Ondan soň diýär geçersiň diýär. Çagalan öýüňe gidersiň diýär, pensiýa çykarsyň diýär. Öýüňe gidersiň, çagalan ule wagt geçirersiň, çagalan ösýänini görersiň diýär. O durun şu zatlaň emes, şuň üçinmi diýär? Hawa şuň üçin diýär. Olamaýdy, balykçamaýdy diýär. Bu zatlar tamamen edip ýörnä diýär. Bu zatlar tamamen etip ýörnä diýär. Men şu zatlar etmänem, şu durmuşum, eýe boldum. Men elimde bolan durmuşum, men gadyryny biljek diýär. Özüni görjek diýär. Becerilmeýän sistemalar bejerjek bolup adam gatnaşyklaryny döwmäliň. Ana iň soň gaýtjak tadymy. Soraglaryňyz bar bolsa, söhbetdeş bolalyň. Ha? Şeyler mi? Ya vallahi. Yankı görünüşünden kanatlanacak olsam. Yankı görünüşünden kanatlanır olsam bağlar. Benim teknede de o var orada. Aha. Gitmeli şu dörtümende kaydı. Mektetin oyunu oturmuş. Inni bir Reklam isteyenlerin şunu diyeceksin. söhbet ýekeje mont. Elbetde men siziň pikiriňize hormat goýan, ýöne şu taýda bir adamyň şahsy düşünjesi bar zat bar. Men mysal üçin siziňke hormat goýan, belki aňarda oturan ýollaşyňky başgadyr. Men bilemem. Benim siziňke hormat goýan, prosto howaya ýol işe. Yok. Pikiriňizçe uludağda, sizin pikiriňizçe, siz bu halk uludağda niýet etmeli, mi? Ýok, niýet etmeli de. Şirketlerin direktörü doğru değil mi? Hawa. Sizin arzunuz yok mu? Göz başlar bilim merkez açmak. Bazıları doğru değil mi? Men dogrusu iştatlary arzu edip gelmedim. Durmuşyň özüň itekläp getiren ýeri barýan köp ýerlere mysal üçin myhmanyly kabul edýäs, ýene edýäs, başlaňyz bile görüşdir diýär, menen bolýa ýör diýän. Başlygy näme diýin? Ilka dik görýän, dur diýän, şu neme, şu başlaňyz çözýän problemasyny menem çözýän, gel agamjan diňläýin, näme problemaň bar diýän. Ýok diýär, direktoriň görjek diýär. Menem aýdýan, agam diýän, dur bolýa, neme ders çözer, sady ders diýän. Ýok, direktoriň kabinetini görkez diýär.
Aýdýaňa men nemedigime de mysal üçin nemetip baranoklar, ananyp baranoklar. Daş sıfat mesele edip mysal üçin ýaş görýärler bilemok. Yok, açatım gelenok. Sebebi men şu sistemaň içinde bolýan nähil agyrdygyny men özüm görüp bilýän. Başgarak, yeňilrak bir zatlara, azajyk adamyň kellesine dinç berýän bir zatlara men neme desim gelýär. Ýatgyn edesim gelýär. Belki bir zatlar işläp dursun şu taýda. Men gat kelle artmaýyn. Şular ýalyrak bir zat. Men şahsy öz pikirim. Jogapkärçiligi ýokary bolsa elbetde göterýän, ýöne azajyk kelle dinç gözleýän. Men gönümel aýtmaly bolsa kelle dinç gözleýän. Gabat gelmän bilersiz. Aha. Aha. Hawa. Ende şoňa ýetmek üçin şowullygyň oýnaýan roly we tejribe oýnaýan roly haýsy wajyp. Yani o işlemeli, o bir getirip diýdiňiz aýa. Yani ben isläp ýetmedim. Ýekejemint bagsaň böyle. Bagsaň ýekejemint elbetde men bir getirdi. Ýöne hiç haçan men bir adamyň şeýle nemetmesi bilen nähil diýen çekip sürak getirmesi bile gelmedim. Öz maňlaý derim, açyk aýtmaly bolsa maňlaý derim bilen şutak geldim. Bärem bilemok, men üçin öýtköşük bir ýer däl. Ýöne aýçak bolýan zadym men şutak bir getirmedi. Ýanky soraňyza gelsek, tejribemi, şansmy? Şuny bir somut detay bilen neme desim gelýär? Jogap beresim gelýär. Häzir söz goýdyňam pikirini diňlesek gowy bolar. Mysal üçin Messi, Ronaldo. Haýsyny saýlaýaňyz? Ronaldo. Indi siz ýekejemint häzir görýäs. Bärde Messi Hudaý tarapyn berilen mysal üçin diýerler şunu. Köp futbol alymlary diýär şunu. Messi diýär Hudaý tarapyn doglandan şo okuyup bir adamy berilen şol adam da ba diýär. Bu train edip zat edip Ronaldo ýaly günni kaçat edip zat edip futbol giýje ýatman oýnap gazanmady. Munna dogo bitdi ba zat diýär. Ronaldo elbetde men kirimçe hani men şunu diýesim geleno, ya Messiçiler ya da Ronaldoçylar diýesim geleno, ikisem men gözümde belli bir mukdarda bir çalyjy öňe geçse beýlekem ýyzynan geçýär. Şolar ýaly gapma garşylykly, çekeleşikli gidýän ka diýen. Şans diýilen zada men hiç haçan ananamok. Şansa sen ananýan, belki ananýan bolsaň, turban alyp içip gör, maşyn çykar. Şansa ananmak şu diýmek. Turbodan açaňda maşyn jili manjara çykar diýmek. Men üçin şans ýok. Elbetde men şutak öz maňlaý derim bilen geldim. Ýöne gelemde bular ýaly agyr bolar öýtmedim. Birazajyk neme söz goýdum aýdym. Mysal şu käwat giýje ýatman işleýär. Ananaýyň käwat 3-de çykgaýdan ýerlerimiz bolýar bilim merkezinden. Aňsat işdäl. Şaýatlar ba aramyzda işleşenbizden gelenler ba. Görýärler. Yo, zihin ýok diýmedim. Tejribe bilen, Messi bilen gidişýär diýdim. Men haqiqat durmuşum misal getireyim. Men dileýim näki tabii sana sen eşden näde olur däl. Hawa. Düşündü. Hawa. Şowullukmy? No şowulluk da olur däl mi? Men kirimçe şowulluk däl. 10 ýyl o näşe üstünde işledi. Şol elementden üstünde şu tabii sany. Hawa. Hawa. Sen dähmet çekmedin üstüne algamasan kako ertetin turmaýar. Menem hiç açan şansın tarapdary däl. Men agyr zähmetiň tarapdary. Siziň aýdýanyňa bilen 100% alalaşýan. Zähmet çekip ýetjek ýeriňe ýetip bolýar. Şansa garaşyp, haçan şu neme çek mümkinçilikler gelerkä diýjek bolsaň, hiç haçanam gelen oken şo zat bir özüňe bil baglaýan, eliňden geleni diýen, işleýän, belki de okuyan, okuçy bolsaň, şonu durmuş nira nemetse, eliňden geleni edýän, durmuşam sana bolany çykajak mümkinçilikler öňüňe berýär. Şonu dogry kararlar saýlap bilseňiz, isleýän ýeriňize baryp bilýäňiz. Belki başarnykly bilim adamy, belki bay bir biznesmen, belki de bir beýik bir siýasatçy dünýäde ýyzgaldyran. Ona özüňiz saýlamaly bolýaňyz, durmuşyň çykarýan ABC jogaplaryna görä, men şu ýol saýlajak, men şu ýol saýlajak, men şu ýol saýlajak. We saýlan kararlarymyzyň netijesinde şu wagt biz bizdiriz. Ene men ananýan ideologiýa şu. Başka sorular ba bolsa absurdat edelim. Şansly bu da şäýýärmi? Şans, serediň men nesibe ananýan, şansy ananamok. Nesibe Allah tarapyn öňünden bir gudrat bilen adamyň maňlaýyna ýazylan bir zat. Bir zat däl, men üçin bir zat däl. Şans bir tapaduwa, şans göni garaşylmadyk bir ýerde sürprizli şekilde ortaga çykýan bir zat.
Nesibe diýilýän öňden planlanan we maňlaýyndan sen şo ýola ýörep barýanda, sen şo ýol bilen çatyryň kesişýär we sen nesibeňe bardyň. Sen mysal üçin nämen işgäriň menejeri bolsaň, men kirimçe nesibeňe dayanmak we agyr ahlasyň netijesinde gelen ýeriňizi pasaplaýan. Demek şans nesiben içinde de orada. Şans men üçin ýok. Şans näme diýýär? Şans durmuşda ýaşap ýörken, mysal üçin aýdaly garaşylmadyk ýagdaýda, hani bir zat wa bilinmedik hiç kimin gurnamadyk ýagdaýyny öz-özünden sen durmuşyňy ütköçük mümkinçiligiň öňe çykmasy, öz-özünden hiç açan çykmaýar. Mani bir alem çykarýar mı? Alem çykarýar. Nesibe diýip näme diýär? Nesibe diýenim, nesibe diýilýän zat bir tarapyndan ýazylan we sen ýoluň näçe azap etdigiňçe şo zat sen ala neme etýän, gawatlaşýan. Попроще объясню. Нетиве то, что он говорит. Это Бог написал на лбу, да? Вот это вот нетиве. Ana men şo tema gaty girmejek bolýan ýöne Удача это Karar men näme etmesem netice boýunça iň sonunda men barjak noktada näme etmesem barýan, näme etmesem barýan. Ýok, men bir kursaşym bardy, bagşan ýalňyş düşünçilik. Men bir kursaşym bardy. Ýok, klassdaşym bardy. Näme diýe? Men niýe okusamam ýokary hujaýyna girýän, okumasam nesibemde bag bolsun. Nesibe bu däldir be. Nesibe bu däl. Nesibe ýalňyş düşünmäliň. Nesibe diýişiň bilen, dyrnagyň bilen iň soňky ýokary dyrmyşan ýagdaýymyzda barp biläjek iň ýokary derejämizdir nesibe. Häzir bu oturan yerimden men oturup, ay men ştaýda oturmak nesibemde öýümde çörek garaşyp otursam maňa hiç kim çörek getirip berenok. Netive de bolan ol bekmetmedim bile getirdireceğim. Ol netive de. Ol men häzir işgäriň, допустим, 50 000 ulanışda ol netive de. Ol bekmediň netijesi. Ol netive de. Netive şo bulup по сути одно и то же. Нетиве, мен $1 dolar çık gel ýörep barýatan, o netive şo. Şowlugyň teňsizliginde köpü, men düşünjäli şeýle. Men kendi içiradym da, niye böyle şoýa katkarynda. Men şunda одно и то же. Bu meselede az garaşdyrmaz tapawutly. Merdan, sana yol beräýli.